Assalamu alaykum, hormatly gyzykly kanalyň agdalary we mehmanlary. Ýagşymysyňyz? Gyzykly kanaly hoş geldiňiz. Adatça bolşaly, bugün hem men siziň bilen ören gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşarym. Şu günkü mowzuga geçmezden öň, şeýle gyzykly videolaryň dowamynyň gelmegi üçin kanaly agda bolun, like goýun we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Gelin onu başlayalım. Bugünkü mowzumuz baý bilen garybyň tapagudy. Ilki bilen ştaýda bir zady aýratyn belläp geçmek isleýärin. Ol hem men baý diýenimde halal ýol bilen baýan adamy nazarda tutýanlaryň, haram ýol bilen baýanlary däl. Ýene-de bir wajyp belläp geçmeli zat hem eger siz öz üstüňizde işleseňiz, hakykatdan hem halal baý adam bolup bilersiňiz. Ol haram iş etmesen baýap bolmaýar diýen pikir ýalňyşdyr. Haram pul öňü soňy bir ýerden müňesi bolup deşip çykýandyr we taryh muňa şaýatdyr. Gelini halal ýol bilen baýan adamyň we garyp adamyň arasyndaky tapawutlara seredip geçelim. Bugün men size diňe maddi baýlykda eleýsem, olary bir-birinden tapawutlandyrýan endikleriniň, pikirleriniň, durmuşda saýlan ýollarynyň, olaryň günlük we geljekdäki durmuşyna edýän täsiri hakynda geňişleýin aýdyp geçerin. Birincisi, akyl güýji. Baý bilen garybyň ilkinji tapawatynyň birisi hem olaryň aklyny dogry ulanyp bilmesidir. Üstünlüge tarap seýahat adamyň aklyny dogry ulanmagy bilen başlaýar. Siziň nirede nähili maşgalada dünýäge inendiňiz, siziň ýakty we üstünlikli geljegiňizde böwet bolmaly däldir. Şol sebäple de biz ilki bilen özümiziň inançlarymyzy we pikirlerimizi dogry ýola gönükdirmelidiriz. Sebäbi siziň inançlaryňyz we pikirleriňiz sizi has ýokary derejäge çykaryp bilýär. Ýa-da bolmasa da düýünden ýok edip bilýär. Mysal üçin, käbir garyp maşgalada doglan adamlar ay mene şeýle garyp maşgalada doldum, baňa ösmek üçin kömek etjek hiç kim ýok. Ata kesip ogly halal diýip, şol kakasynyň edýän işini dowam etdirip berýär. We şeýtmek bilen edil kakasy ýaly durmuş ýaşaýar. Ýagny özüniň baý bolmagyny ýa-da geljekde üstünlikli adam bolmagyny başga birine baglaýar. Hökmany suratda biri oňa kömek etmeli, şondan soň ol özüni tutup şeýle ösüp gitmeli. Sonra onun bar gazanan pulu hem her günlük imitine ve käwagt eşik almagyna ýetýär. Has beteride ol şol az girdişine seretmezden oňa dowamly maddi ziyan berip durjak, çilim çekmek, nasatmak, ara içmek ýaly erwet endiklerem edinýär. Beýlik tarapdan bolsa, baý boljak adamlar hem edil şonuň ýaly garyp maşgalada dogulýar. Ýöne aklyny dogry peýdalanyp, maşgalanyň ýagdaýyna seredip, akıllı başly netije çykarýar. Ýagny ol ay mene garyp maşgalada doguldum, meniň ösmegim üçin hiç kim kömek etmeýär diýip pikir etmeýär. Ol öz gelejegini başga birine bagly etmeýär. Ol özüne inanýar we şol gelejegini ýetmek üçin öz üstünde işleýär. Ol ýaşlygyndan hiç hili erwet endik edinmän, geljekde üstünlikli adam bolmak üçin öz üstünde işläp başlaýar. İkincisi ilm. Yani ilm diýmek bilen hökmany suratda universitet okumak däl, eýsem kitap okumak. Ýagny baý boljak adamlar ilmi dama öz üstünde işleýändirler we ilmi dama kitap okuýandyrlar. Garyp adamlar bolsa bilşimi ýaly kitap okumagy halaýan däldirler. Kitap okumak diýilende diňe bir çeper eser okumak däl, eýsem adamyň şahsiýetini östürip biljek kitaplar okuýarlar. Ve peýdaly türlü hili hünärler hakynda we şeýle peýdaly zatlar hakynda maglumat berýän kitaplar okuýarlar. Şol sebäple de baý adamlaryň gürleýiş,
şekili hem lawazly, kulaga ýakymlydyr. Kitap okumayan garyp adam bolsa hapasa dolanýandyr. Ýa-da bolmasa gürleýiş stilinde bir topar ýalňyşlyklar bardyr. Üçüncüsi, garyp adamlar elmydama şowsuzlukdan gorkarlar. Bir ýerde risk almakdan gorkarlar we şowsuzlukdan gorkmagynyň netijesinde hiç wagt hem risk almaýarlar. Ve olaryň şol tövekkelçilik edip bilmezliginiň netijesi hem olary elmydama garyp tutýar. Olaryň tersine baý adamlar bolsa hiç wagt tövekkelçilik etmekden gorkanoklar. Elmydama risk edýärler we islen zadyny gazanýarlar. Ve munyň dowamy bolsa, mysal üçin şowsuzluk bolanda garyp adamlar şol dünýäniň soňu gelenýärlidir. Ýöne baý adamlar ýa-da baý boljak adamlar her hili şowsuzlukdan netije çykarýar we şonu şowsuzluk hökmünde görmeýär we şol zady özüne bir sapak hökmünde görýär. Indiki sapar gaýtalanmaly üçin. Indiki tapat bolsa baý adamlar ýa-da baý boljak adamlar elmydama saglygynyň aladasyny edýändirler. Olar elmydama iýän iýmitine, içýän içkisine we günlük edinýän maşgyna we ruhy ýagdaýyny hem gaty belenti tutup elmydama şadýan ýaşaýandylar. Garyp adamlar bolsa sport bilen meşgullanýan däldir. Ýa-da meşgullansa da gönüden göne gidip jime gidip agyr daşlary zatlary götürüp fiziki taýdan has güýçli görünjek bolup ondan soň yeterli derejede iýmit alman saglygyna zeper ýetirýändirler. Gemoroýdat bolup berendirler. Baý adamlar bolsa belli bir derejede saglygyna ziýan ýetirmediýäli derejede sport bilen meşgullanýandylar. Ýene-de bir zat hem baý adamlar hökmany suratda hassa boldugyna hassahanaga gidýän däldirler. Olar dowamly özleriniň saglygyny barladyp durýandyrlar. Garyp adamlar bolsa bir ýeri agyrýança hassahanaga gidýän däldirler. Ýene-de baý adamlaryň garyplardan bir tapagy hem edep ekramydyr. Olar elmydama edeplidir. We kim bolsa şol bolsun hiç kimiň sözüni bölýän däldir. Ýa-da bolmasa bir biderek hereket edýän däldir. Eger bilýän zady bar bolsa da başga biri şonu aýdyp dursa, şonu ýene-de bir gezek diňleýändir, başga biriniň pikirini bilmek üçin. Garyp adamlar bolsa başga biriniň bir zady eşitse ýa-da biriniň bir ýalňyş aýdyp duranyny bilse, desine reaksiýa görkezýändir. Desine ol ýalňyş beýle diýip ýani adamyň sözüni tamamlamagyna garaşman derrew reaksiýa görkezýändir. Derrew jogap berýändir. Baý bilen garybyň arasyndaky iň esasy tapawut hem pul dolandyrşydyr. Ýagny mysal üçin baý bilen garyp eger bir ýerde işlese, şol bir aýlyga göni bir ýyldan soň baý adamyň bank hasabyndaky puly garyp adamyňkydan iň azyndan 2 hisse köp bolar. Sebäp diýsen, ol puly nädip dolandyrmalydygyny gowy bilýär. Garyp adamlar bolsa, gynansak da kitap okumanlygy sebäpli, edep ekramly bolmanlygy sebäpli hiç zatdan habarsyz we şonuň üçin puly nädip dolandyrmalydygyny bilen oklar we şol sebäpli de elmydama bir aýlygynyň alandan ikinji aýlygyna çenli eýäm elinde bir köpügem puly ýokdur. Baý adamlar elmydama puluny tyşytly sowýandyr we gerekmejek zatlar alýan nädir. Garyp adamlar bolsa, mysal üçin bir dükana baran wagtynda aýdaly bir ýogurt almak üçin baran bolsa, gapdalynyň şokolad alýar, ýene bir zat alýar, eýle-beýle şeýlip güýsindäki pulundan almaly zadynyň 10 hisse artygyny alyp çykýar. Baý adamlar mysal üçin ýogurt almak üçin bardymy, diňe şol ýogurty alýar we daşaryp çykýar. Baý adamlar ilki bilen alan aýlygyndan bank hasabyna ýatyrýar we şondan galany bilen gün geçirýär. Garyp adamlar bolsa ilki sowuk bilen sowýar, galsa banka ýatyrýar, galmasa da ýene indiki aýlyga çenli qarz üstünde qarz alyp indiki aýlygyny hem gelen wagtyna desine qarza berip goýberýär. Baý adamlar
berilen bahadan, misal için bazarda zatda bolsa elmidama birazcık skidka sorayandır, bahasını indirmegini haşt edýändir. Garipler bolsa gatyk buýsançly. Olar şu bir skidka soramagy aýyp hökmünde görýär we şol sebäpli de şol göni aýdyn bahasyny alýar. Näme görse şonu görsen. Baý adamlar hiç wagt gijeňleýän däldir. Garipler bolsa bir 2 manat artyk maç kazandygy derrew destine belli bolýandyr, ýani bir gymmat bir zat alýandyr ýa-da şow görkezýändir. Garip adamlar diňe şol bir iş bilen meşgul bolýandyr we şol bir sany girdejisi bilen ýaşaýandyr. Baý adamlar bolsa elmidama her hili girdejileriň ýoluny gözleýändir. Baý adam elmidama pulunyň nire gidenini hasaplap durandyr we garip adam bolsa hiç wagt hasaplayan däldir. Gözüne gören zatyny alýandyr. Garip adamyň psihologiýasy boýunça elmidama şonuň garipligi üçin başgalar günäkardyr. Baý adam bolsa eýle pikir etmeýär. Ol başgalarda dostluk, dogunluk gatnaşygyny düzüp, täze biznesleriň, täze girdiği ýollaryny gözleýär. Her bir garip adamyň, ýani baý bolmak potensialy bardyr. Eger ol öz üstünde işlese. Hiç kimden tapawudy ýok. Ýöne şol aklyňy dogry dürüst ulanyp, dogry işler etseň, hökmany suratda her bir adamyň baý bolmak potensialy bardyr. Onun için esasat wagtyny we aklyny dogry ulanmak gerek. Anha dostlar, men şu taýda şu günkü videomuzy jemlejek. Has uzun edip oturmadyk üçin eger şu video siziň göwnüňizden turan bolsa, kanala agda bolun, like koyun we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Inniki şeýle gyzykly videolarda görüşýänçek hoş, sag bolun.